Ahyrzaman geler. Eý ýaranlar, musulmanlar! Bir gün ahyrzaman geler. Kuhy Kap dagyndan aşyp, Dejjal ol dem rowan geler. Uşbu dünýäden geçenler, Hakyň şerabyn içenler, Atasyga ýaş beçeler, Suw göterip, rowan geler. Hudaýymnyň rahmeti diýip, Hak buýrugyn kylmady diýip, Säher Hudaga ýyglaň diýip, Sekiz behişt huwan geler. Ymmatlara şefgaty diýip, Muhammediň ymmaty diýip, Uçma içre giriňler diýip, Hudaýymdan perman geler. Jahandan ötdi ne janlar, Munda kylyp haýyr-ihsanlar, Eý, ýaranlar, musulmanlar, Anna tagty-rowan geler. Magtymguly, haýrat etseň, Garyplar göwnüni alsaň.